Häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysady ulgamyny kemilleşdirmekde hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň şertleri telekeçilere öňjüli işlemege, ýokary hilli önümleri öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Marşakarnäki gerçek harit nişanly aýkap önümlerini öndürýän kärhanada da netijeli işler alınıp berilýär. Kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly dürli ölçekdäki aýkap önümlerini we mektep okuwçylarynyň ýetlenen ýan tory bolan dürli görnüşleri öndürilip dörjülükli zähmet çekilýär. Önümçilik bölümlerini dünýä beli kompaniýalaryň enjamlary öndürjülükli işledilýär. Bu kärhanada dograp owşunly aýkaplary öndürmekde emeli deri, dürli renkli ýüpler, poliuretan, polivinil chlorid, sirişdeleri çygmal hökmünde ulanylýar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri Pekim paýhas ummana magtumuly Praga ýylymyzyň her bir iş gününe zähmet üstünliklerine besleýärler. Kärhananyň öňjüli işleýän bölümleriniň birim tikinçilik bölümüdir. Eli çeper gelin gyýylyň ençemesiniň zähmeti netijesinde bu ýerde çağılar, ýetginjekler, gelin gyýylar, oglanlar üçin ýetlenen aýkaplaryň bezek işleri ýerine ýetirilýär. Kärhanada lazer şöhleli enjamyň kömegi bilen aýkap önümlerini bezemek we nagşlamak işi alınıp berilýär. Bu ýerde taýarlanýan rezin ädiklerini owa hujulyk budugyny zähmet çekýänler tarapyndan aýratyn islegirilýär. Bu kärhanada gelin gyýylara çağılara niýetlenen ýazgy aýkaplaryň täze nuskalaryny öndürmekle maksat edilýärler. Häzirki wagtda dürli ölçekli, gözegeligli öndürilýän aýkap önümleriniň 800 goly görnüşi öndürilýär. Aýkaplar Gazagystana, Owganystana, Kyrgyzstana hemem Russiýada eksport edilýär. Kärhananyň joşguly zähmet çekýän işgärleri ýurdumyzyň hususy ulgamyny barha rowajlandyryp, türkmen telekeçilerine giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler.